Ruminiýanyň baýdagyny ünseriň, indi çadyň baýdagyna serediň. Meňdeş zat görýärsiňizmi? Hakykatdanam bu baýdaklar deňeşdirilenine bir-birine gaty meňdeş. 1800-nji ýylyň ortalaryndan başlap Ruminiýa ilkinji bolup şu tötäneýin 3 renki baýdagy kabul etdi. Emma 100 ýyldan hem az wagt geçenden soň, ikinji jahan uruşundan soň Ruminiýa kommunistik döwlet bolup baýdagynyň merkezine döwletiň möhür nyşany ýerleşdirdi. Bir näçe ýyl geçenden soň çat Fransiýadan garaşsyzlygyny aldy. Bu Fransiýanyň 3 renkli baýdagyndan ilham alyp, şu görnüşdäki baýdagy kabul etdi. Ol wagt Ruminiýanyň baýdagynyň ortasynda möhür bardy. Şonuň üçin olaryň baýdaklary meňdeş däl. Ýöne Ruminiýada kommunizmiň ortadan aýrylmagyndan soň möhür baýdagynyň merkezinden aýryldy. Ruminiýanyň baýdagy çadyň baýdagy bilen dolu bir meňdeş boldy. Çad bu ýagdaýdan hoşal bolman. Birleşen Milletleri ýüz tutup Ruminiýadan baýdagyny üýtgetmegi talap etdi. Ruminiýa bolsa 1800-nji ýyllardan bäri şu baýdagy ulanýar. Şonuň üçin bizde hak bar diýip talap etdi. Şunun ýaly videolaryň dowamy üçin kanala agda bolmagy, like basmagy hem-de kommentariýlarda öz pikiriňizi ýazmagy ýazyňyzdan çykarmagy.